Azerbaycan Respublikasynyň Iqtisadiýat ministri Mehirli Kawledleriniňe hemde Azerbaycan wekiliýetine bildirilen mehmançyllygy üçin hoşallygyny beýan edip, Azerbayjanyň Türkmenistan bilen gatnaşyklary ösdürmäge mühim ähmiýet berilýänini aýtdy. Hemde pursatdan peýdaranyp Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewiň döwlet daşlarynda iýeren mehirli salamny hemde iň gowy arzularyny ýetirdi. Şeýleken mehman döwletara gatnaşyklaryny ösdürmekde ýokary derejedäki iýdigderli dialogyň möhüm ähmiýetini belläp, hormatly prezidentimiziň ýakynyna Azerbaýjana amala aşan döwlet saparynyň Azerbaýjan türkmen hyzmatdaşlygyna täze tapgyr açanyny aýtdy. Hormatly prezidentimize hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, öz gezeginde Azerbaýjanyň prezidentine iň gowy arzularyny beýan etdi. Hemde mehmanyň şu gezekde saparynyň iki taraplaryň sowda ykdysady gatnaşyklary mundan meýlekde puturandyrmagy möhüm goşunt boljakdygyny we öýdary beýiklik hyzmatdaşlygy ösdürmäge täze itergi berjekdigini anan bildirdi. Şeýle hem döwlet başlanmaz ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Azerbaýjan toparynyň Nowatdaky mejlisiniň üstünlükli geçirilmegine arzu edip, we mejlisiň uzal gadandan araşyklary durmuşa geçirmäge hemde Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puturandyrmaga ýardam berjekdigini bellädi. Duşun başına bellenşi ýaly Türkmenistan Azerbaýjan Respublikasy bilen köpürli hyzmatdaşlygy giňeltmäge hemde ösdürmäge uly ähmiýet berýär. Ýurtlarymyzy hemde halklarymyzy öýdary hormat goýmagy we anaşmaga esaslanýan dostlukly we hoşnýetli goňşulyk gatnaşyklary baglanyşdyrýar. Häzirki wagtda Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk iki taraplaryň gün tertibiniň ähli gollary boýunça üstünlükli ösdürilýär. Fiýasy dialog iýdigderli puturandyrylýar. Sowda ykdysady gatnaşyklary giňeldirilýär. Birlikdäki giňmeçörli taslamalar durmuşa geçirilýär. Duşukda şöyle yurdumuzda geçirilecek Merkezi Aziya yurtlarının ve Azerbaýjan Respublikasynyň döwlet daşlarlarynyň konsultativ duşugynyň sewit hyzmatdaşlygyny ösdürmekde möhüm ähmiýeti bellenildi. Bu sammitiň Türkmenistanyň garaşly döwletleriň arkadaşlygyna başçylyk edýän döwründe geçirilmegi aýratyn many mazmuny eýe bolar. Hormatly prezidentimiziň ýakynyna Azerbaýjan Respublikasyna amala aşan döwlet saparynyň iki taraplaryň gatnaşyklaryň ötüşinde möhüm tapgyr bolup, onuň çäklerine geçirilen ýokary derejedäki gepleşikleriň dürli gurlarda hyzmatdaşlygy mundan meýlekde puturandyrmak üçin täze mümkinçilikleri açanlygy bellenildi. Diýetdeşler ykdysady mümkinçilikleri durmuşa geçirmekde hökümetara Türkmen Azerbaýjan toparynyň möhüm ornuny bellediler. Bu topar sowda, logistika, alymga teň bolganlaryna hemde beýleki ilertilýän urlarda gatnaşyklary diversifikasiýalaşdyrmaga ýardam berýän utgoşdurjy gural bolup çykyşdy. Şeýle hem iki ýurduň geografik taýdan amatly ýerleşini netijeli ulanmagyň möhümdigi bellenildi. Munyň özi energetika ulgamyny hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek, halkara ulag üssaşy geçirgilerini sürmek, logistika urlaryny kämilleşdirmek we halkara ähmiýetli birlikdäki tassamalary durmuşa geçirmek üçin giň mümkinçilikler açýar. Medeni ansanperwer ulgam döwletara gatnaşyklarynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar. Şunun bilen baglykda ilm, bilim, medeniýet ulgamlaryna hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösdürmegiň möhümdigi bellenildi. Bu gatnaşyklar halklarymyzyň arasyndaky dostlugy we öýdara düşünşmegi puturandyrmak üçin bir biniýat bolup hyzmat edýär. Duşun ahyryna hormatly prezidentimiz hemde Azerbaýjan Respublikasynyň ykdysadyýat ministri diýip bolan dostlukly Türkmen Azerbaýjan gatnaşyklarynyň mundan meýlekde ugurlaryň giň ýerim boýunça üstünlükli ösdürjekdigine hemde puturandyrjakdygyna anan bildirip, birek berege we iki ýurduň doganlyk halklaryna iň gowy arzularyny beýan etdiler.